Türkmenistanda adyk önümlerinin gytçylygy güýçlenýär tutuş ýurtda döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlaryň fonunda hatda paýtagtda da çörek adam başyna üren çäkli san bilen satylýar. Her adama 1 manatlyk 2 sany çörekden köp satylmaýar diýip 28-nji noýabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Şeýle neşir öz web saýtynda Aşgabatyň bir dukanynyň öňünde alynan wideony ýerleşdiripdir. Onda nowatda duran adamlaryň ählisiniň şol sandy çağalaryň ellerinde 2 çöregi tutup dukandan çykýan görse bolýar. Türkmenistanda adyk önümleriniň şol sanda çöregiň we unyň satylmagyna çäklendirmeleriň bardygy resmi taýdan ma'lum edilmeýär. Şeýle-de iş ýüzünde ýöredilýän çäklendirmeleriň möçberi barada resmi maglumatlar köpçülige ma'lum edilmeýär. Emma ilata satylýan haritlaryň möçberi ýygyderli adalyp barýar. Onlar çadam un satyn aljak bolup nowatlarda durýar, köpüsi çağalary bilen barýar. Emma talabyň iňňän ýokarydygy sebäpli satylýan unyň möçberini her adam başyna 5 kilogramy çenli çäklendirdiler. Adamlar bu unyň meli renkli we ondan bişirilýän çöregiň tamdyrda saklanman eräp gaçýanlygyny aýdýarlar. Emma adamlar şonda da barýarlar sebäbi bazardaky gowy un ören gymmat diýip Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri ýazýar. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda haritler resmi taýdan ketkitlenen bahadan satylýar. Bazarlarda we hususy dukanlarda bu azyk önümleriniň bahasy ençemesi ýokary. Bir ýyla golay wagt bäri uly nowatlar ýetasan çörek, un, paxta ýagy we şeker satylanda döreýär. Ýa-ni ýakynda zatlyň habarçylary welaýatlariň döwlet dukanlarynda unyň ilata satylýan möçberiniň ýene çäklendirilendligini habar berdiler. Olaryň sözlerine görä häzirki wagtda Daşoğuz, Liwap we Mary welaýatlarynda un indi maşgala hasabyna satylýar we 10-12 kilogramdan geçmeýär. Öň her adam başyna un 4-5 kilogramdan satylýardy. Türkmenistanyň ilaty un gytçylygy bilen ilkinji gezek geçen ýylyň dekabr aýynda ýüzüňiz boldy. Şondan beri ýagda yaramazlaşdy. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri ýylyň dowamında döwlet dukanlarynda unyň uzak wagtlap satylmanlygyny, muňa garamazdan adamlaryň uly nowatlara düzülip duranlygyny, un çörek satyn almak isleýän adamlar babatynda girdilen dürli çäklendirmeler şol sanda alyjylaryň şahsiýetini anyklaýjy dokumentin we ýaşaýan ýerinden resmi namanyň talap edilmegi ýaly ýagdaýlar barada habar beripdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri gyt haritlaryň bir kanun sowdasy meselesine öňe çeker. Unyň uly muktary döwlet dukanlaryna hatda barmaýar. Ol döwletiň lomay we maýda sowda karhanalarynyň we uny öbeýän toplumlaryň skladlaryndan bazarlara çykarylýar diýip neşir öz çeşmesine setirlýär. Şeýle-de maglumatda bir kanun sowdanyň ýurtda öndürilýän ösümlik ýagyny hem degişlidigini belläp, gözegçilik organlary bir kanun sowda meselesini ýokary derejede ýeňillik bilen çözüp bilerdi. Emma her biriniň bu ýerde öz bähwidiniň bar bolmagy mümkin diýip ýazýar. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri bu ýagdaýda ilatyň arasynda nägileligiň güýçlenýänligini hem belleýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda dowam edýän azyk gytçylygyny açyk boyun almaýan hem bolsa döwlet dukanlaryndaky nowatlara berk gözegçilik edýärler. Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri azyk dukanlarynyň öňünde polisiýanyň we howpsuzlyk gullaklarynyň raýat gemli işgärleriniň gözegçilik edýänligini aýdýarlar. Soňky aýlarda azatlyga nowatda duran adamlaryň howpsuzlyk gullaklary tarapyndan soraga çekilmegine degişli ençeme ýagdaýlar ma'lum boldy. Türkmenistanyň kanun goraýjylary hususanda nowatda duranlaryň arasynda gararsyz habar beriş serýetlerine maglumat berýän çeşmeleri anyklamaga synanýarlar. Türkmenistanda azyk gytçylygy we nowatlar barada ýurdun döwlet habar beriş serýetleri maglumat bermeýär.